Salam mehriban vatandaşlar. Sagyruna turanmasaňyz, bagtdan paýla türkmen ilimde rowaşlyklyň, üstünlükliň ýar bolmagyny arzu edýäs. Biz bagtyar zamanada ýaşadýan hormatly prezidentimiziň jany sag, ömrü uzak tutumly işler mundan meýlegim rowaj alsyn. Şeýle ýaxşy arzuwlar bilen maşgalalar bir saçaňdaşyna jemleýän gepleşigimiziň ýene bir täze sanyna tomaş etmäge çagyrýar. Biz gepleşigimiziň bu gezekki sanyna Maýa Kulyba Adyn Naky Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň kompozisiýa kafedrasynyň uly mugallymy, ustad kompozitor Türkmenistanyň halk artisti Daňatar Hydyrowyň döwletli maşgalasyna agdyr ojagyna biz mehmançylykda berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne, saz älemine şowly işläwim, ençeme ajaýyp saz eserlerini döreden kompozitorlaryň birim, Türkmenistanyň halk artisti. Türkmenistanyň prezidentiniň yglan eden Türkmeniň altyn asyry atly bäsleşiginiň bir näçe gezek ýeňijesi bolan kompozitor Daňatar Hydyrowdyr. Ol häzirki wagtda Türkmenistanyň gahrymany, Maýa Kulyba Adyn Naky Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň kompozisiýa kafedrasynyň uly mugallymy bolup zähmet çekýär. Biz döredijilik toparmaz bilen gepleşigimiziň şu gezekki sanyna kompozitoriň bagtyar ojagyna mehmançylykda bolduk. Nesibämiz çekdi şu günkuny biz siziň maşgala agdalaryňyň arasynda mehmançylykda kabul edeniňiz üçin köp sag bolsun aýdýas. Allah sağ olun. Ne bileyim, beğeniyaz ne sizin gelişinizi artacaklamıdır, ulen sağalamıdır, ulen ne garaşdyk, ortadam geldi. Köp sag olun. Onu tanışlykdan başlaýalyň. Özüňiz tanış edäýiň, maşgala agdalaryňyza näçe çağaňyz bar, näçe san agtyňyz bar? Men 3 tane çağam var, 2 tane oğlum, bir gyzym. 11 agtygym, bir neçe oğullarymyz. O da aramızda. Mehmet oğlum Alparslan Adyn Naky drama teatrynda saz bölüminiň müdiri. Ol işleýär. Onuň oň bäri ýanynda agtyjagym oğul Keyik. Ol 4-nji sınıf okuwçysy. Onuň soňlujagym Muhammed Emin. Uluzagtygym Mehek. Ulu oğluňyzyň gyzy bolýar. Ulu oğlum gyzy, Mehmediň gyzy hawa. Ulu gyzy. Mehmet agaň näçe çağasy bar? Mehmediň 3 tane çağasy bar, 2 tane gyzy, bir ogly. Agtyjagym Abdulmejid ady, ol häzir watanyň näki gulluk borcuny ýerine ýetirip ýör. Ikinji gyzy Mehmediň Mulayim Döwlet Mehmet Adyn Naky Dünýä Dilleri Institutunyň 5-nji ýyl talibi. Onuň Mehekcan Şumaktyň Adyn Naky Türkmen Döwlet Uniwersitetini gutardy, häzir hem işläp ýör. Demek muallim. Muallim hawa. Haýsy gur boýunça? Türkmen dili edebiyat maşgalam dursun näler bize kümüş diýäseydi. Türkmenistanyň at gazanan halçysy. Dursun aýdan biz öňem tanaýadyk. Bir egne diýen ýaly haly dokap şolurdan zähmet çekip adygdy Türkmenistanyň at gazanan halçysy diýen hormatly adam munasip boldy. Ýene de bir näçe bayraklaryň hormatly atlaryň hem eýesi bolsa gerek. Gayrat metal bu nesmat diýin zalyşda. Bar isimiz agtyjaklanmy. Kiçik oğlumyň gyýyzlary, 3 tane gyýzy bar. Ulujasy Maral, ikincisi Keyik, onuň üçüncüsü Jeren Mulaýmal bolýardy. Hawa. Onuň ýene de bir gyýzyňyz bar diýdiňiz. Hawa, gyýzym Enezan Türkmen Döwlet Medeniýet Institutunda mugallimçilik edýär. Onuň töweleme 4 gyýzy bir ogly bar. Her kim öz bir okuwyna görä öz işini tapdy.
Saz ýazmaklyk, saz bilen meşgullanmaklyk bir iňçe ol duýgurlugy talap edýär-de, gaty iňçe bolan soň megerem bulugurdan oglaryňyza siz öwredensiňiz. Wagtynda akmal meni öwreden bolmam. Ýöne inni häzir bularsyz meni işläbilim agyn. Kino saz ýazamda ýazgysyny Mehmet etmese, Mehmet yarım sözden düşünýärdi. Häzir her döwrüň öz bir talaby bar. Onu diýmek, sizdäki bolan ukyp başarnyk oglaryňyza geçipdir. Ejelerinden ukyp başardyk. Çağalaryna geçen ban gyzyna, ne hal dokan bütün ömrüne canım da dokýady wagtynda näme onuň. Indi bulara da söz beripdir, enem öwretjek diýip. Gurnagym var, şonu çağırdyklama öwretjek diýdim, haçan nälerde ol, diň jarşda diýen. Ýoksa bular okuwdan gelip suw toplumuna gidiýärler. Ýöne ýene jana var, ursgada çykdygy maňa kömekleşýärdi. Okada da, haýga okuwda boldy da. Ýokary okuwda boldy da, mektepde boldy da, ruhsatda şu haly goşýatdy. Ha, onun dursun aýda siz has ýaşlykdan haly dokap başladyňyzmy? Ýaşlykdan dedi. Neçe ýaşlaryňyzda? Ay bir 4-nji sınıftan diýdim ýalňyşman. Tebe ijin garalap berdi, için olurýardy, garalaşýardy. Göller naqşlaryny, ha, haly dokalany. Soňundan kärhanada işledik. Ha, haly kärhanada. Ýa. Neçe ýyl zähmet çekdiňiz? Ay yarım atırdıysam yanlışmam. Kiçilikten şu artık da şu da. Yönü üyde dokanımdan, kärhanada dokanım gogur yedim. Tebe gurnoklar dikte. Egilip dokanlamak. Soňky hormatly diň ýaşa çykan kärhanaňyz haýpy? Şu Aşgabat çeperdine halçylyk kärhanady. Ha. Şu taýdan inen diň ýaşdy, jogapçylyklary. Haly sungaty bu gelin gyzlarymyzyň çeper nipis sungatlarynyň elişleriniň bir görnüşi ol sungat derejesine ýetirilýär. Gahrman arkadagymyzyň tagallasy bilen bu sungata uly üns berilýär. Bizne geçen ýyl 2019-njy ýylda Türkmenistan Rowaşlygyň watan ýylyna uly hoş habaryň şaýady bolduk, çünki türkmen haly sungaty UNESCO-nyň sanawyna goşuldy. Elbette bu sungatyň dünýä derejesinde dabaralanmagam türkmen sungatyna, onda da türkmen halkynyň, türkmen milletiniň bir özboşly aýratynlygynyň dabaralanmagy. Bu bolsa Mehriban prezidentimiziň erginsiz aladalar netijesinde bolýar. Tügelime şu haltyn otam gaty uly prezidentimiz ünsberýärdi. Şoňa da begenýät, başga halçan begenýändir, men hatan begenýändir şoňa. Eştelenen gül yatağa, ay gödelgir guldatağa. İlim aşık sad mukama, şelpek akyar elvan gülle. Mayıl edip şemal öter, cana şıpa abu köter. Gel fehrama bir gelip gör, ucoğa çar elvan gülle. Daňa taragaň dörejiliginden söz açasym gelýär. Daňa taraga, şu megerem çağalykdan siz rahmet bilen bekerdensiňiz. Çağalykdan soňra bolan söýgüňiz döränler. Nirede geçti çağalygyňyz? Nähili geçti? Nirede ösüp kemala geldiňiz? Umuman şu sunwata gadamasan ilkinji ädimleriňizi ýatlasaňyz. Gara çağalygymyz Göktepe'de geçti. Kümüş bilenem, men adynyň dursunlygyny öýlenemde bildim. Şeýlemi? Ýoksa biz goňşy. Owaňyzyň gyzy. Owamyň däl köý var aramyzda. Onuň bile şoýan mal bakmagy diýedik. Osmanaga da gidiýädik. Onuň şu arasynda bir şun geçip barýan orsam akordeon alyp Göktepe mukamlary diýip bir topar bardy. Onuň bizim başga bir goňşymyz Amangerli Goçew diýen Sapar Murat Babaýewiň gapdarynda tar salýady. Onuň atam Pahir maňa şu mandalina berdi, onuň oňa da tapşyrtda, o da günne gelip öwredýärdi şeýle. Mandalina öwrendik. Soňra 67-nji ýylda 7-nji sınıfda okap ýörkak saatlyk mektep açyldy, onda akordeon boýunça şoňa girdim. Şu Göktepe mukamlary aýdym saat topara gatnaşyp başladym. Heme şu taýda bir çepere öşüň, gatnaşyp bir konsert bilen aýlanýardyk o bolara. Başa goňşy etraplara. Onam 69-njy ýylda oturup akordeondan muallimim Bayram Bekmuradow. Saat teoriyasy bölüm Martda.
şunu girmek bir gaty bir ullukan arzu edýärdim. Girdim Daňatyra Göýsüp adyndaky ýörükde sahçylyk mektebine. Ýynagda bir Mitgalio Valentin Ivanoviç diýip bir morlum. Türkmen kompýuter kim bilýän diýen, "Ay menem bilýänim sanady Nurhan." "He, o meni okapdy" diýdi. "Onuň maňa başga zat gerek geldi." Nurhan Mehmedi çağırın urumy okudan morlum. Ne arada menem girdim. Ondan bir ýyllap aty höwesli bir zoşgun okudum. Onun bir ýyldan soň Çekovski adyndaky Moskva konservatorynyň ýanynaky ýörükde sahçylyk mektebi saýladylar da, onuň ýörük sahçylyk mektebi şo taýda oturdum. İyem güneş batıdır, ayda ağır atıdır, qara bolca terdarım, yancı uqa gitüdür. Günler aylara bakar, aylar yıllara bakar, 18'in doldurur, terdarım ata çıkar. 18'in doldurur, terdarım ata çıkar. Sizde şu kompozitor bolma kuvveti kaçan dörödü. Ine şu sungatın sırlı dünýäsyny gadam basyşyňyz barady, onu öz ornuňyzy tapyşyňyz barady aýsaňyz. Şu ýanky kompozitor diýen Göktepe'de okap ýokýan dörödik. Onuň Uradowda Atakanow diýen bir şahyryň Göktepem diýen goşgyny aýdyma birinji dörödüň aýdymy şo boldy da. Fortepian üçin arzu diýip Utaydan döretdi ýöne dönäni bilen şo döwürlerde de näme bir poeziýa bolan ullukan gyzyklanma boldy. Onuň hasam şu özüm üçin Gurban Nazar Eriýewiň goşgylaryny okap başlamda gaty bek täsir etdi däre wadny bizim duýgumyzy şeýle bir şahyranalyk bilen beýan etmemiz. Sonda da ilkinji aýdymlar Moskwada okýarkan döredi. Haýsy aýdymlar olar? Özgüler dinledim. Söyülmedim tuan, menden başka bağıtlı var bilmedim. Yöne ayasına dünyanın, bağıtlıların sökmesini dinledim. Yöne ayasına dünyanın, bağıtlıların sökmesini dinledim. Şadiýanyň o keypine diýip atlandyrylýar. Hawa. Onuň soň Ony häzirki wagtda siziň öz kärdeşiňiz Türkmenistanyň at gazanan artisti Atajan Berdiýew ýerine ýetirýär. Türkmenistan halk artisti Atagel Garýagdyýew ony birinji ýerine ýerine ýetirdi. ýetirenden biri şu Atagel Garýagdyýewdi. O ýony pianinodan gapdyrmy. Ay yana keyfine aydım aytarım, keyfine hoş salam yollayan günü, tanışmak üçünden kıyılara dursam salam keygimdim geçen keyfine la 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 keyfine, yöne keyfine. Onuň bek ýaýrydy has. Neme aýdymyň bir ykbaly bar diýilýär, 72-nji ýylda dören aýdym. Atagel ýöne bir otursukda bir duşluklarda zatlarda aýdýat da. Şumat onu ýerine ýetiren gatken aýdym. Yer oynayan, yeri şöl suwadar, zaman döneme, la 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 keyfine, yöne keyfine. İlkinji şu dören aýdymdan biri gamgyn aýdym diýip bir aýdym. Onu kaqdur täzime soň şo sözlere şo goşga o da aýdym demetdigin onky gaty meşhurluk kazandy. Diýmek onu kaqdurdy täjim funkşol gamgyn aýdymny kompozitor siz bolýan. Özü. Ýöne şo sözlere meňe aýdym bar, bu ýöne romans ähenginde däre. Onu oturup Leningrad konservatoriýasynda kompozitorçylyga girdim. Ýörükde sahçylyk mektepde okyan döwürlimde de ilkinji eserler şo taýda döre boldy. Ay fortepian üçin sanatyna diýdi. Ay garaz bir
şu nusxawy akademiki saz hünetiniň janrlarynda işläp ilkinji aýdymlarym şonu dördi. Son 74-79 ýyllar Leningrad konserwatoriýasyna okudum. Okuwyň öz talap boýunça ýazılan bir eserler bar. Onuň ýöne aýdymlar ol özümiz, o malumy görkezden aknemeden aňamdar. Öz howasyňyz boýunça dörediýär. Hawa. Sebäbi okuwyň talapy başgarak da. Şu Gurbanazar bilen gidişýän, şu madeçennem. Şu ýaly Hudusi Sehram konserwatoriýada okyan ýyllarymda döredi. Kaynarım döşünü Olamadım kıyıları Seni görür düşünü İnen gelir zarına Yarın gelir yanına Sen bana az bakarsın Küp bakarsın yarına Sen bana az bakarsın bakarsın yarına. Onuň 79-da oturup bärde işläp başladym. Maňa seniň gözleriňden gitme ýok diýen eserim siz ýazan bolmaly. Nimede? O da ýa kakadur täzim diýsiňiz ýaly Nur Halmebediň bar şo sözleri. Meňem şo sözleri. Onuň o da aýdylýar, men ýazanmam. Aýdylýar. Onu kim yerine ýetirýär? Onu başta bir Recep Seyidov diýip bir Göktepe'den bir aýtmysy bu ýerine ýetirdi. Soňlar Atyla Manow ýerine ýetirdi. Soň bir spektaklla gitdi. Akbal öwrümler diýip bir spektakl boldy. Onda bir aýdy syk hökmünde gitdiler. Maňa senin gözleriňden, maňa senin sözleriňden, maňa senin gözleriňden, maňa senin sözleriňden gitme ýok. Senin yüpük giycelengden, senin aydın gün yüzünden, senin yüpük giycelengden, senin aydın gün yüzünden gitme yok. Bana senin akbarından gitme yok. Döwlet berdi bilen maýa welgilisewa aýtdylar. Maňa senin gözleriňden gitme o saňa meniň gözlerimden ýok diýýär. Daňa taraga şol maňa seniň gözleriňden gitme ýok. Ýaýly Hudusi ýaly Gurbanazar Ediýewiň sözlerini döredilen eserleriňiz ýaly ýene-de bir näçe aýdymlaryňyzdan känler. Ondan soň Ne soňky dören aýdym geçen ýyl 8 mart dabarasynda Gyýyllarma diýen boşlusy bar. Şoň 4 tane gyýyna başlan. Şol aýdym ýazdym. O da gaty bir gyzgyn karşıladılar, aýdyp berýärler. Şu Atyla ýagdy faýtda da bolýan. Şu gyýyzlarym oturanlar bolýan. Dört kıyıdan dört nur ediyem Kulak koyun sözlerime Dört oğul dey, dört iner dey Kuvat berin kıyılarıma Birin yağdım, birin ardım Havadım, seherim benim Dört diregim, dört asılım Barına bakarım benim Şodan soňky dören aýdym. Onu häzir Atajan berdiýem aýdy. Atylar ýagdy aýdy. Turma ýok da. Hawa. Sunwat adamsy boljak bolsaň, döwrüň wagtjasy bolmaly diýär. Hawa. Elbette şu döwrümizde bolup geçýän wakalar bar. Döwlet tarapyndan her bir rahmetkeş halkymyza döredilen mümkinçilikler bar. Onu da Türkmen sunwaty üçin täze bir döwür, täze bir eýýam açyly. Gahrman arka dagymyzyň ýol başçylygyna Türkmen sunwaty medeniýeti has belentlikleri göterilýär, dawarlanyrlar. Oňa uly hormat goýulýar diýsek bärden gaýtmaýas. Çünki mehman prezidentimiz her bir dörejlik sunwat adamsynyň öňünde uly
hakan bir borç edip goýdy öz watanynyň bir adabyny arşa galdyrmak üçin owadan kämil sungat eserlerini döretmeklik barada. Oň üçin Mehriban prezidentimiziň özü nusgaluk mektebini görkezýär. Inni şol döwrüň wagtçy hökümine şu bolup geçen wakalary görüp elbetde çetde durup bolmaýar. Biz sizi döwrüň wagtçy hökümine de tanaýas. Bir näçe şu ajaýyp zamanamyzy wasp edýän eserleriňiz hem bar. Şu Ilham Merýanem şu häzirki döwrüň bir bize berilýän mümkinçilikleri hormatly prezidentimiziň öz dörejeligi, oň öz ýazan goşgular ýa-da türkmen şahyrlaryň şu biziň döwrümizde şu garaşlyk döwrüne bir taraplyk barada bagtyar zamanany wasp edýän aýdymlar kän altyn asyr bätleşiniň ýeňjisi boluk. Mehmedim oglum ötün ýyl watana bolan söýgü medalyny aldy. Mehmet oğluňuz näçe ýyl berdi Ähmet Çekýä bu gurdan? Doğru, imtiyazlık mektepte okudu, son yürüyüşte sanatörü adına imtiyazlık mektebine oturdu. Sonra on özüm aydım yerine, Bägulata Baýba, şu Bayram Han nimeni. Şoň bilen bir 4-5 tane aydymy kän ýanglanýar. Watan habarlar gepleşen öňünden şu sagat görkezlerine şonda öň bir fortepian üçin Zadıl sagat dip bir eserim vardy. Şon Mehmet şonu täzeni işletdi. Häzir çennem 20 ýylda. Ha, onu diýmek asyl şol eserin özü sizinki ýöne şol sagat täzeden işlenen Mehmet ağa. Dabara çäre ýa sahandy sene aýdym ýar. Kiçirek saz eserlerini ýazyp başlandan Atar Hadirov tiz adygyar. Onun eserlerini yerini ýetirjiler tarapyndan uly höwes döreýär. Teatr we kino rejissorlary onun bilen işleşmegi, onu täze eserleri döretmäge çağırmaklaram ýöne ýerden däller. Kompozitor Atar Hadirov halk sazlaryndan ugur alyp, döredýän sazlaryny şu günüň saz gurallary hemde milli gurallar bilen baýlaşdyrmagy, qakylyp çalynýan gurallary, tüýdükleri şowly ulanyp bilmegi, bir heňe belli görnüşde durly gurallaryň ýerine ýetirmegine çallaryp ulanmagy eseri has baýlaşdyrýar. Saz öwrenüjiler Hadirowyň bu synanşygyna öz döwrüne uly baha berdiler. Şonuň üçin hem ýaş döwrüne kompozitor bir näçe kämil sungat eserleriň, spektakllaryň, çeper filmleriň hem sazlaryny döredýär. Kardeşim sen, kardeşimden yeteney, çabuk yayrap rumusama dünya şovun verdin ey. Kanat bağlap göğe vallın şu kar kanat bertedey, haykırıp çarpaya galip bucağa çey gıyratım. Arkadağın kanat verdi göğe kuçey gıyratım, haykırıp çarpaya galip bucağa çey gıyratım. Mehriban adamlar, Türkmenistan Döwlet Täzeçilik Banky, bankyň altyn asyr kartyny saklaýjy müşteriler üçin cashback adly girdejli bank hyzmatynyň döredilýändigini habar berýär. Cashback bank hyzmaty bank kartlary arkaly haritler we hyzmatlar üçin hasaplaşyklar naqd däl görnüşinde geçirilende müşteriniň altyn asyr bank kartynyň hasabyna tölenýän pul syýlagy bolup durýar. Müşterilerimiz ýurdumyzyň söwda we hyzmat edýän nokatlaryny ornaşdyrylan tölew terminallary arkaly haritler we hyzmatlar üçin naqd däl görnüşinde bank kartlary bilen geçirilen tölewleriň meçhurinden 0,10-5 götürüm derejetinde altyn asyr bank kartlaryna pul syýlagyny ýagny cashback galanýarlar. Şeýlegem talip haklary, esir haklary hemde döwlet kömek pullary geçirilýän altyn asyr bank kartlary boýunça cashback hyzmatynyň pul syýlagy bir götürüm derejetinde bellenendigini
habar berýär. Hormatly müşteriler, bank kartlarynyň ähli döwrwap mümkinçiliklerinden we ahamatlyklarynyň peýdalanyň. Türkmenistanyň Türkmenistan Döwlet Täzeçilik Banky hemişe siziň hyzmatyňyzda. Hor eserlerinin festivali olacak. Alkıştan arkada diyen aydın bir konservatoriyan bir fakülteti tayarlap yor. Yine bir fakülteli Türkmenistan Karaşsı diyen aydın bir Kakamurat Recep'in sözlerini onun Sultaniya Şahimov'un koşkusuna da inni şüylüm Türkmenistan bir taraflığın mekani şun şanına bir taraf vatan beyik vatan diyeni onun nesip olsa şüylüm devamında yanlanır diyen umut var, hüvös bildirenler var, son yerine yetirmeye aitmağa. Onu Mehmet Ağa'n özü bilen biz söhbetdeşligimizi dowam etmekçi. Häzir ýene de siziň dörejiligiňizde dolanyp gelir. Daňa taragy sebäpsiz bir näçe spektakllara da saz eserini ýazyňyz, kinofilmlara, sazlary ýazyňyz. Indi şu spektakllar bilen işleşmeklik ýa kinofilmler bilen ýa-da nusgawy owadan kalplarda ýaşaýan aýdymlary döretmeklik bilen baglanşykly işleriňizde howes eden ogluňyz Mehmet bar. Mehmet Ağa demeyem ençem ýyl bäri teatrda dähmet çekip gelýän ekeniňiz. Bir näçe spektaklary saz bilen bedensiňiz. Onuň elbetde ýa-ni kakaňyz siziň aýdym sasyň otana bolan howesiňiz hem aýtdy. Mehmet Ağa, dähmet çekýän teatryňyz alyp barýan işiňiz barada aýtsaňyz. Türkmenistanyň alyp barýan adna drama teatrda saz bede alyp barýan. Şu taýdaky oýnamyz, şolar bilen sazlary bedep, täzeden işläp, işläp ýördi. Ýa-ni kakaňyz aýtdy köp sazlary täzeden işletdi diýdi. Saz ýazmaklyk bulaýan başga. Onu täzeden işlemeklik başga. Bu nähili zähmet talap edýär we ikisiniň ara tapawudyny aýtsaňyz. Zähmet ullakan, onuň täzeden işläňdi, öwrenmeli, şumatky döwrüň talaplaryny öwrenmeli. Onun näme gerek? Esasy maksat öňüňizdäki goýýan, ondan çykýan çözgütler. Maksat näme şumat oyun oýlanyny birinji bilen seredilýän döwri. Haýsy döwürde bolýar. Onu şu döwri öwrenip, şoňa görä bir meňdeşiräk etmejek bolup, sağlar, tesisler tapıp, sağlar tapıp işleýär. Çeýtirip berýär. Şu ýanky spektakl diýlenin bir ýagdaýy bar. Şu spektaklaryň bir owaz bar, aýdym bar, saz bar. Ondan başga kulak bilen näme kabul edilen bolsa töweleýiň sesimi. Onuň ýa ýaşlaň sesimi. Şunyň hemmesini edýän saz berýärçi. Onuň ol ýöne ýeke bir aýdym sazam däl. O taýda başga zatlar bar ýöne. Indi bulut geçip barýar. Şoňa näme de gelişek. On ýöne bir owaz edeniň bar onaqda. On bir şoň ýaly çözgütler. Onuň Indi saz berýärçi okup başarynyna kömek edýän zat näme bu ugurdan? Şu kompýuteriň mümkinçiliklerini dol öwrenjek bolmaly. Onuň ýene bir zat bar. Rejissor bilen gürleşýän, başda awtor kyn okýan piýesasyny, ýani edebiyat taslamasyny. Soň rejissor şu nähil görýän naýdýar buňa. Bu da rejissor nähä şuňa ne hödürleýär. Şuňa şunu ýaly saz ustaýyk. Ne bu taýda nime onuň beýärde hiç saz gerek gel, iki pauza bolsun diýär. Iň o saz ýerlikli ulandan dymyşlyk. Bir fırsat oylanacak. Uran! Geçirilende Aziýada 10-njy ýyl biz gidip Wengriýada simfonik orkestr bilen şu ýazgysyna gatnaşdyk da. Şu taýda Kamil ýazylýan studiýany alyp, onu Kamil simfonik orkestr, ýöne orkestr bolan bilenem onu ýazgy etmek ulusyny odol. Studiýada ýazmaň bir öz talaby bar, ory bar. Stadionlarda, ullukan çärlerde ýazmak. Bir aýdym çyny ýazmaň oňam bir özüni. Ha, hersini we gayretli bar. Şu gayretli. Ol siziň işler berýän, şu telewiziýada, radioda da. Onuň
Yöne bir oka öwrülip bolmayan zatlar var da. Tecrübe de gerek bolýar. Tecrübe de duygu gerek. Onun yukarıdan berilen zihin gerek. Häzirki döwürde tehnologiýalar ösýär. Onun taýy gurallar her türlü zatlar täze ýöne çykyp otyrdy. Şonu nirek ulanıp bolajak, onun gödüme tutmaly. Şo taýy gurallaryn hepsini baýlaşdyrmak üçin kompýuterin üstü bilen täze programmalar çykaý, ýürütip ýazmak üçin. Şumadyny öňkü ýazgylamalar deňesek, şumatky hilimiz kän tapaw dedi. Mümkinçilikler emeýän kän. Vatanın şöhrefi düşer elime, halkın hovanları arkadağımı. Türkmen yurdun alıp bar yanağımı, halkın hovanları arkadağımı. Aslımız var oğul, kolundan kaydan, baltan dolu ervenimiz ayemet. Nişan yok yurdumda, tufandan kaydan, halkım hovandadır arkadağımı. Arkadağ vereni uladır emri, avulun zanını şifrasanını. Täze eserler döreýär. Edip bolu täze oýunlar goýýar. Şolara tabi belegin edip döwrüň ruhuny görkezmäge çalışar. Sebäbi şu döwrüň sunumda adamlary, hormatly prezidentimiz şolar ýakşy döwlet bereni üçin köp sag bolsun aýdýar. Jahan sag bolsun, başy dik bolsun. Bizim näme halal rahmetinden işläp beginler halkymyzy. Şeýle bolsun. Bizem hemişe şeýle sungat eserleriň bir ruhu bilen ýaşalýan. Ine häzirki döwürde siziň kakaňyz, siziň araňyzda Halipa mekdebini görkezýär. Ol diňe bir öz çağalaryna halipaçylyk edenok eýsem Maýa Quliýewa adynaky Türkmen Milli Konserwatoriýasyna ussat muallimleriň biri, ussat kompozitorlaryň birini daňa taraga şu Türkmen Milli Konserwatoriýasyna alyp barýan işiňiz barada da aýdaýyn. Öz şägirtleriňiz bardyr, zihinli oglanlar, gyzlar bardyr. Biz bira esasy şu ýörüýte hünäri kompozitor bolmak isleýän talipler bilen işleýär. Tırlaş Şirmemedowa diýip 5-nji ýyl talip ýörüdýän eserleri gowy bahalara münasip bolýar. Ýene bir şägirdimle şu 4 san aýdym, döwlet derejesindäki çärelerde eserleri ýanglanyp dur. Başga da biz sahasynaz hünärdäkilerim okudyar. Şu ýyl 2 san festival we bire hor eserlerini nusgawy sahada eserleri taýýarlap ýör şolary. Hawa. Elbetde festivallar, beýsleşikler şol zihinli adamlar ýüze çykarmaga ul kömek edýär. Hälşinni sizem şu ýurdumda geçirilýän her bir dawralara gatnaşýaňyz öz eserleriňiz bilen Daňatar Hadirow ören zihinli, öz kärini ussat, eden işinin kemini goýman ýerine ýetirmegi başarýan Halipa kompozitordur. Ol uly mugallimçilik adalgalary, şägirt ýetişdirmek maksady bilen ýaşlara tälim berýär. Türkmen Milli Konserwatoriýasynda işläp, öz ýaşajyk şägirtlerini sazyň inçe sırlaryny öwretmegi, olaryň dörüdüjliginiň täsirligini artdyrýar. Daňatar aga işinden boş wagtlary öz maşgalasy, aýratynam agtyklary bilen wagt geçirmegi halaýanlygyny we sport bilen meşgullanmagy halaýanlygyny aýtdy. Ol tomoşaçylar, dinleýijiler bilen helişini duşuşmaga da wagt tapýar. Agtyklaryna we gelinlerine halk dörüdüjligimizi öznüksiz öwredýär. Hadanalaryň, bagşylaryň, kompozitorlaryň, suratkeşleriň, aýdymçylaryň hormatyny belent göterýär. Öz döwürdeşleriniň arasyna bolup geçen gyzykly wakalary arasyna maşgala gydalaryny aýdyp berýär. Daňatar agaň Mehmet we Mergen diýen ogullarym tüýs sazyň müşdoklary. Ata kesbi ogly halal diýilşi ýaly. Mergen ajaýyp sazlary ýazsa, Mehmet saz eserlerine üýtgeşik öwüşün bermäniň, sazlary ýazgy etmäniň ustady.
Onun bahçesine girdim, Kunçalı güllerin pirdim. Volgo şerefe salam verdim, Aları nereden, aları nereden. Volgo şerefe salam verdim, Aları nereden, aları nereden. Sizin dörödücülüğünüz köp oğurly. Ýazýan eserleriňizi bir näçe janrlarda dörödýäňiz. Şu sunwatyň görnüşleri var da bir näçe görnüşi var. Teatr sunwaty var, aýdymsaz sunwaty var, kino sunwaty var. Ana şolaryň ählisinden baş alyp çykýaňyz siz teatrlaryň bir näçesinde saz eserlerini dörötdiňiz, ýagny spektakllarda, kinofilmlara da sazlar dörötdiňiz. Teatr rejissorlary bilen işleşmeň öýe tapawdan bardyr, aýdymçylar bilen işleşmeklik bir aýry da öz ähmet çekýän ýeriňizde. Rejissoryň öz çözgüdi bolýar da teatr sahnasyna. Şol çözgüdini siz kompozitor hukumyna nähili kabul edýäňiz, nähili görýäňiz saz eserini dörödüňizde. Dramaturga edebi taslamaň eýesi bolýar, awtory. Rejissor spektaklyň eýesi bolýar. Şo rejissor ýa-ni öz bir isleýän zadyny talabyny kabul edende maksadyna düşünmek hökma, gaçy gerek zat. Onuň eýlere geçseň, beýlere geçseň diýende de sen öz teklifini onuň aralyk bir zat dörýär. Şo da ýerine düşende spektakl şowlu bolýar. Sazyň orny gatyllykan. Otayda sözsüz sahnalar var, pantomima, mimika, şonda sazyň aslynda gidýär sahna. 160 ýyllyk ýaşaýan Kudun oğlu duruşy bilen bir baglyga dörenip atýar. Sözsüz sahnalar baş drama teatrynda goýuldy. Şoňa da bir Mehmet Kimden bir goşandymyz bar. Lewabyň Seýdat Naky saz drama teatrynda goýulan Bayramxan. Bir näçe ýyl şu Magtymulad Nak saz drama teatrda işledim. Hadyna spektakly. Tehranlarda kellerde boyun kakary atary. Yolun yorulmasın, ülmesi ırılmasın. 120 yaşasını ahtaparlar atary. Pek söýgüň güýji, ykbal öwrümleri, sazly drama bolan soň otayda käbir spektakllar, onuň garazy oglanam şo Magtymulad Nak saz drama teatrynda goýuldy. Gökle yaymış gökyüzüne, türmeler çekmiş gödüne. Ellerim tutup yüzüne, güler nereden, güler nereden. Ýa-da hemra goýulan spektakl, ony Atalow rejissöri. Şolary spektakllara sazlar ýazdyk. Hawa ol spektaklllara diňe bir saz ýazyp şol spektakl saz bilen bedemeklik däl, eýsem ol spektaklyň içinde saz drama teatr bolan üçin bir näçe aýdymlar bar. Şol aýdymlar nusgawy aýdymlar hökümünde de häzirki wagtda döwlet konsertlaryna ýerine ýetirilýär. Ýa bolmasa Magtymulad Nak milli saz drama teatryna geçirilýän bayramçylyk konsertlaryna da ýygyderli ýerine ýetirilýär. Halk köpçüligi tarapyndan bu söýgä münasip boldy. Nimede şu ýanky spektaklllarda ýazylan aýdymlar sazlarym bir şowny düşünne, o spektaklyň daşyna gidip şu ýanky şäherlerde, konsertlerde ýerine ýetirilýän ýagdaýlarym kän.
Daňa taraga adamlaryň aňyna ýaşaýan kinolar we kino filmler we ana şol kino filmlara da belli kompozitorlaryň ählisem diýen ýaly ajaýyp kämil eserleri, saz eserleri döretdiler. Näsem şeýle kompozitorlaryň hataryna goşulýan bir näçe kino filmlara da sazlar ýazyňyz. Oýun ilkinji ýazan multfilm Möjük Çarif rejissörlüği etdi. O Aziz diýdi. Şoda şowul çykan filmden biri. Ona demek ilkinji filme ýazan saz eseriniz multifilm üçin boldy, ha? Ondan soňra haýsy çeper filmler üçin sazlar döretdiňiz? Ýaz geldi Seyidov rejissörlüğünde Gadim Dağlaň riwayaty. Kino filmler, o da men esasy ul kino birinji finansym. Ol finansygam bolsa diýsen kämil çykypdy. Ýok, ay, howat garadyry. Ihlasam etdik, onuň bir ata döwletow oýnandy ýazmaşýardy. Agyr ýagdaýlarda. Agyr ýagdaýlarda diýenim, dağın goýugyna da özüni dublör edilmedi de boldy. Öýde etjek boldy. Onuň o taýda şu ýanky gahraman öz artygyna guş bilen aw etmäni öğretjek bolýar. Sahnalar kendi. Bir gut towşana topulýar, tilke topulýar, möze toplanma, şu saza da şoň uçup gelşi, ine topulşy. Şo zatlar görkezmeli de. Onuň sekund sarnanyny şoňa gabat geler ýer edilmeli de. Hyýalyna öljek bolup ýatyrdy gahraman şo ýaşuly. Onuň şo hyýalyna uçup barşy. Şo bir wütden asylşyp uçup barşy, şoňa da bir saz gerek boldy. Ay onuň eýdip görüp, beýlik görüp, barady. Şo dultaryny közüne çaldyryp, soň orkestrden çaldyryp. Onuň ýene bir sahna bardy. Nunaga diýeni şo oglanjyk bilen ýaşuly bir wüdün etenesini almaga barýarda. Gelen hakda, bunu halas etmege barýar. Bunda da bir hil bolýardy. Nunaga gaýadan gaýdýar da, bu saklap durdy. Ýanky oglanjyk. Nunaga da bilýär, oglanam gitjek, soň onuň ýüp kesýär da. Şu ýük kesenden şol aşak gaçýar da, onu şo zatlaryny görkezmeli. Maňa Ullukan mektep boldy şo kino. Ýöne bir erkin saz öğretmek bir ýagdaý. Onu ýalak bir belli bir öňde bir mesele goýulsa, şo ýanky gaçýany bildirmeli, şo inime kesýän ýerini. Onu ýem başga bir talap. Ýadmyrat Sadyrdyýew bilen bir şan kino etdik. Gulýaka. Men edýse ömrü bitinçe garaşarym. Ne soňky bir eden işlemeden biri Şeýirli Mollaýew rejissörlüğünde Pelwan diýen, o da şo 2017-nji ýylda Aşgabatda geçirilen 5-nji Aziýada oýunlaryna bagyşlanyp alynan kino Pelwan.
Azıcık varay bu. Bütün ömrüňizde zähmet çekdiňiz, iş taparlaryna bolýaňyz, Moskwa konserwatoriýasyna okudyňyz. Onuň dursun gelneje de biregine diýen ýaly 50 ýyldan gowrak şo bir ýerde zähmet çekip ödem kıyın zähmet ol, hali, dokumakluk, iňçe iş, kıyın işem bolsa şoň bilen zähmet çekipdir. Onuň şeýle seredenmizde sunugat adamlarynyň aýallary esasy öýdöçi bolýar, öý hojolukçy bolýar. Onu ýöne dursunlaýda şu zähmet çekmegini goýmanlar bir gapdalar. Siz garşy bolmadyňyzmy? Boldum. Yo boldum. Hayır sonra da Adım çıkıştı. Onuň sizi şol zähmet çekmekde, şol işte galyran höwes näme? Başka okuga apgatym gelmedi. Diňe şol onun her halini bir hil ütgeşik naştat da şoňa bir hil höweslenip täzeden täze wagtlar dokatyny bilýärdi. Ene mamalarymyň dokan mugdaýda goýulan hallary täzeden özleşdirýärdik. Onu bir toparam okuwçy gyýjalanmardy. Olaram öz çağan ýaly bolýarda. Şolar bilen gyzyk kıldy da. Ýöne daha taragan çykyşdan ýer. Bura garşy boldy. Neme? Olaň nädip ularlaşdy söýlen bize. Hacer. Şuna diýsem, diýýäne mon ýöne men öýrünümden soň 6 ýyl okudum. Onu okudum on ilimden näme pul iberip dur. Hali doktor. Owa. Onu oturup gelemden indi dinzalaýyn diýdim da anam. Indi çykaý. Şemali ötüp bağlan başın darana, sever yarım fil düşersin yadıma. Asmanımda yılvarıp barana, nelli yarım fil düşersin yadıma. Totu kuşlar ovad edip hayrana, makmal sesi giyin dünyeme yayrana. Başım seme baklım kalıp hayrana, hayrana. Mehribanım sen düşersin yadıma, mehribanım sen düşersin yadıma. Radyo dinleýärdik de. Şu radyosyny açýardyk da aydym belleşýärdik. Birinji aydym senki, ikinji menki diýişip. Erhanamyz şu daňa taraň gatyraň astana diýdiler. Belki size değişmem diýenler bana. Siz nähili aydymlar gowarýaňyz? Ay mene hem aydyma moguryan, halk aydymna moguryan, ittiradana moguryan. Ýöne şu daňa taraň aydym aydylda hada moguryan. Birinji dinläp baha berýänçi enemiz. Onuň öýüňizde de hemişe daňa taraň meşgullanýan mirsal eserlerini ýazanna, fortepiano gapdalyna. Onuň çağajyklarynda gaçjyş bolgan ataňy işler bitirdi bana. Sırta bularym näme çağada girip çykyşyp berdi. Onuň daňa taraň häzirki wagtda öýde zähmet çeken halatyňyzda eserler döredenňizde ýa bolmasa sizdiňe bir belli aydymçylar üçin eserler döredenňizde, aydymlar döredenňizde, çeper höwetçiler üçin aydymlar döredýäňiz. Belki de çağalar üçin aydymlar ýazýarsyňyz. Agtyklaryňyzda da aydymlar ýazýaňyzmy? Iki agtyklymda ýani şu gyýdymam. Enejan aydym öwrenýärdik. Onuň şol aydymlar bilen çykyşam edýärdik. Jahan Gummanowa Gurban Ummanyň gyzagy bar. Ol onuň ýene bir gyzagy bardy. Gara şular bilen çağalar üçin aydymlar döredýärdik. Ene buloňam moğolumlar haýyş edýär, onuň ýazgy edip çärelerini mekdeplerine aýdýarlar. Ha, atyjaklaryň. Ulagtym heksanam kän aýdardy. Şu okyan döwürlerini çärelere gatnaşyp bayragam alypdy, soň merjenlere gatnaşdy. Bun aydan aydymam, ýani jemleýiç aydymam boldy, bir merjenleler diýip ýazgylar häziram bar, baýdagym diýip bir aydym gowaýdypdy. Onuň mehek şol aydymlary häzirki wagtda da bir üngelmanly öýde, çağalaňy ýatyraňda hiňlenýärmi? Owa. Ýöne soň aydymçy bolmaňsyň. Ýok, ýöne atam ýylgyryjy janyp aydymda 8 Mart bayramçylygyna eneme ejeme sowgat edip aýdypdyk. Şol aydymy häzirem hiňlenýän sebäbi
gowy çykan aýdym ol enjancym. Temraşir bu goşgusyna. Yerine ýetiripdir. Elbetde kiçiräk saz ugrundan bize bilim bermäni çalışdylar. Mektep, taçylyk mekteplerine de gatnatdylar. Ýöne bir kämillik ýaşyna ýetemden soň her kim öz saýlayan ugry bar, höwes edýän ugry bar. Benim kiçilikden şu muallim bolasym gelip muallimçilik bilen kenjiglem datlam bilen muallim oýnaýardyk. Şol saýlan ugruma nime garşy bolmadylar, golladylar gaýtam şu türkmen dili we edebiýaty ugry boýunça okuw ýerdim, tamamlap 2 ýyl muallim bolup tähmet çekdim. Şu adam enelik ruhsatyna. Ähli ugry işleýän adamlar üçin uly mümkinçilikler we esasen muallimler üçin hormatly prezidentimiz bilim siýasatyna uly üns berdi. Şol ýaşlaryň geljekde bilimli, ýokary hünärli bolup ýetişmekler üçin. Şoň üçin hormatly prezidentimize sag bolsun aýdýas. Jan sag bolsun, tutýan tutumly işleri mundan beýle rowaj alsyn. Her bir insanam öz maşgalasynyň awraýyna şol maşgaladaky ýaşullara goýup ýaşasyn. Kompozitor Daňatar Hadyrowyň sazlary, tans eserleri, aýdymlary, romanslary sanardan kenir. Onuň eserleriniň aýratynlygy, wajipligi şolaryň döwrewaplygydyr. Daňatar Hadyrow bagtyar watanymyzda bolup geçen her bir waka seslenmäni başarýar. Döwür ähmiýetli meden çäreleri öz goşandyny goşýar. Saz eserlerine ören sowatly çemeleşmäni başarýan kompozitoriň dörüdüjüligi milli öwşünlülük, halkylyk bilen bir hatarda dünýäniň halklarynyň saz sungatyny gazanan ehenleri bilen baýlaşanlar. Daňatar ağa döwrüň talabyny gowy bilýär. Şol talabada jogap bermek ugrunda çalışýar. Gepleşigimiziň bu gezekki sanynyň gahrmany Türkmenistanyň halk artisti Daňatar Hadyrow döwrümizin hakyky aýdymçasydyr. Döwrü wasp etmäge ustaddyr. Türkmenistan atamikan bağ bozsan, ileri bahtiyar yurdi gülistan, devletin var, kanunun var, erkin var. Erkin var, kıyvatının kavdiri yakındı, dilin gülün birbirini yakındı, arka dağın alt yolları yakındı, devletin var, kanunun var, erkin var, devletin var, kanunun var, erkin var. Yurt baş tutanmaz hormatly prezidentimiziň alyp barýan döwlet siýasatyny gollaýan, döwrümizin ösüşine münasip ses hoşýan ýaşuly kompozitoriň arzulary çäksizdir. Gahrman arka dağymyza bildirýän hoşallyk sözleri esilmezdir. Halipa kompozitor gepleşigimiziň dowamyny çyn ýürekden çykýan arzularyny şeýle beýan etdi. Saglyk aly birlikde şu halal durmuşda ýaşap watanymyza, hormatly prezidentimize ulukan bir söýüp ýmedi, bir eserlenmede, aýdymlanmada, sazlanmada beýan edip, höz ýürini görüp görmek durmuşyň nesip etsin. Bize şu döwürde ulukan mümkinçilikler döredýän işlemäge, döretmäge, ýaşamaga mümkinçilikler berýän, çeken zähmetimize uly baha berýän hormatly prezidentimize alkyşlanmagy aýdýas. Zansaga ömür uzak alyp barýan işleri uğruna bolsun, rowaj bolsun. Halkymyza, watandaşlarymyza saglykda ýaşap, döredip ýaşamak nesip etsin. Biz hem öz gezegimizde ähli zehinimizi siňdirip, täze saz eserlerini, aýdymlary ýazyp size nesip bolsa bir hödürler. Size de sag bolun. Ine bir töweleme geldiňiz. Sag bolun, mehmançylykda kabul edeniňiz üçin ýene bir ýola döwletiňiz arsyn, artgalyňyz, bereketiňiz bol bolsun. Toy bolup dursun. Toylarda da aýdym sazlarymyz belentden belent ýanglansyn. Biz hem siziň gapyňyzdan diňe toy diýip geleliň. Janyňyz sag bolsun, işleriňiz rowaj alsyn. Anha mehriban telegörjülerimiz gepleşigimiziň şu gezekki sanyny Türkmenistanyň halk artisti
Maya Kuliyeva adynnaky Türkmen Milli Konservatoriýasynyň kompozisiýa kafedrasynyň ulum muallimi Daňatar Hadirowyň Agdawir maşgalatyna mehmançylykda bolduk. Bize de ýene bir ýola dünýädäki ähli gowluklar arzu edýär. Biz bagtyar zamanada ýaşadýan hormatly prezidentimiziň jany sag, ömrü uzak tutumly işler mundan meýdamy rowaj alsyn. Mehmanlar, arzularymyz hiç wagt ýola adaşmasyn, goýularyň iň arzulanýany, iň halanýany ýetilmeli menziline barp ýetsin. Hoş sag bolun, ezizileşler.